İzolasiya we karantin çäreleri ýokunç keseli bolan ýa-da bolmagy ahmal adamlara ýan taşylmagynyň öňüni alyp köpçüligi ýokunçdan goramagy ýardam berýär. İzolasiya ýokunç keseli bolan näsaglaryň kesel däl adamlardan aýry saklanmagydyr. Karantin ýokunç keseliň täsiri astyna galan bolmagy ahmal adamlara keselin ýokoşanlygyny ýa-da däldigini anyklamak üçin adamlaryň hereketiniň çäklendirilmegi we olaryň aýry saklanmagydyr. Demek izolasiýada ýokunç keseli bilen näsaglan hastalar karantinde ýokunçyň täsirini galan ýöne onuň ýokoşup ýokoşmanyny näberli adamlar saklanýar. Öz-özüňi çetleşdirmek ýagny self-isolation ýokunç kesele ýolugyny anyklanan ýöne kesel alamatlary gowuşak adamlaryň köplenç hastahanalaryň ýüküni ýeňletmek üçin öýde öz-özüni köpçülikden çetleşdirmegidir. Bütün dünýä saglyk guramasy ilki başda sosial aralyk atlandyran hemde adamlaryň arasyna aralygyň saklanmagyny maslahat beren adylgysyny inni fizik aralyk diýip ulanmagy maslahat berýär. Munyň bilen ruhy saglyk üçin adamlaryň arasyna sosial gatnaşyklaryň iň azyndan onlaýn gurallar arkaly öňküýala saklanyp galmagy ýöne şol bir wagtyň özüne fizik aralygyň saklanmagy göz öňünde tutulýar.